Gelin geldi, gelin geldi, şatlan oglan günüň geldi. Ha! Gelin geldi, gelin geldi, şatlan oglan günüň geldi. Hop, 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 hop. Gan kaka diýýär. Bir toý gutlap goýber. Toý gutlaýyn. Bagtly boluň! Hop! Çörja! Garry kaka barymy şu? Ha. Ýaman gysga aýtdyň-laý. Çörja! Köp aýtsaňam gyýbat bolýa, how! Aý, hawa-da. Hawa. Ýene aýdybereýinmi? Tüweleme oglanlar. Kemini goýýan däl. Şu gün meň körpejämiň toýy şu gün. Çörjanyň toýy şu gün. Gaýrat edip has söhbet edeweriň ýüzüne. Bar bar ýene. Näziň dagy nähili aýtdyň. Öz toý edýän ýaly. Wah, Çörjanym degişgendir men. Waý, Kakasynyň klasdaşy? Senem bulaň arasynda otyrmyň? Haý, öz klasdaşlarym dagansoň bärik gaýdaýdym. Şeýlemi? Hawa. Wiý, oglanlar, bu saz-söhbet bilen ýatdan çykarypsyňyz. Sagat on boldy ahyry. Hä? On bolanda. Bu sagajygymy gelniň ýanyna bir eltiň ahyry. Ir, ir. Hany şeýdiň, oglanlar. Men eşiklerini alyp geleýin. Alyp gel, alyp gel. Sagat söhbet bilen hemme zady kelläňden çykarypsyňyz siz. Bor, bor. Hany men getirjek. Eşiklerini. Aýdaýyn bir aýdym. Aýdaýynmy? Aý, aý, aý. Ejem näme diýen bolýar? Ýaňy Sagat näçe boldy diýýär? On. On bolubersin. Aýdaýynmy? Aýtda. Gitdik. Aý, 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 aý. Üç gözelden suw diledim gülüşde. Haý, birisiň gülküsem meň edil özümiň ýeke özümiň ýüregime düşdi. Wagt böldi-de. Ine, Şörli janyň eşjeklerini getirdim. Alyň geýdiriň hany. Geýdiriň. Geýdiriň, geýdiriň. Haý, haý. Şörli jan. Aý, Tur, tur, tur. Utanma, utanma. Tüweleme. Ine, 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 Geý, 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 geý. Sagajygyma geýen eşik eşip duran. Şonam al. Hany, hany, hany. Hany. Boldy, boldy. Derrew, derrew daň how indi wagt. Elini şara sakla, elini şara. İçinden al, içinden. Aşara. Gatrak çekgin, gatrak çekgin, ha. Çekme, çekme. Boldy how. Dok how men dok. Ha, dok mu? Dok diýe durun sen onda. Eliňe. Hany. Hany, tüweleme. Hany boldy. Gar kaka. Ha. Çal. Çalaý. Çalýar. Çal lan. Hawa. Näme, näme? Beýläk gitmeli how. Wiý. Ha diri atyp barýaňyz how. Şaýtdyr, saý. Çal lan kaka. Hany, ha. Şadyýanra. Aýdymmy? Boldy, gitdi, aýdym diýdik, aýdym gitýär-de. Toý, toý, toý olsun, toý bolsun, baýram olsun. Toý, toý, toý bolsun, toý bolsun, baýram olsun. Toý, toý, toý bolsun, toý bolsun, baýram olsun. Toý, toý, toý bolsun, toý bolsun, baýram olsun. Toý, toý, toý bolsun. Bagşaga. Girmedim-aý. Aý. Gitmesen gitmän Serede ya. Aý, gaý, ýadatýaňyz how. Girin oňa how. Arty. Oturyberdiňiz-aý. Waý, galmadyňyzmy? Giremok men. Tur how. Durjakka how. Näme üçin durjakka? Salmaly ony. Girin oňa how gar kaka, girin oňa. Aha, oý, bir dyzalan bolýar, ha, Bir teklenenem bolýar, bir how teklenenem. Oho, çöl jan bir ýörelenem bolýar how. Oho! Hemme zadam edilen bolýar. Bu işiň agzyna aýagyňy diräp girjek ýaly bolup durmaly däl, ha, bu. İki gezek şeýdip silteseler girip gidiber-dä, how. Howalaýyn. Hatyraý. Han bol onda. Bol. Bol, çal galgan. Siltemäkäň girip gideýin. Tur, tur, bol. Bol. Başlaýynmy? Eý, şuny äkiderin. Nere in oň sen gara şa bile gideli. Bol how. Boluň da. Gitdimi? Hawa. Gyssanýan ha. Eý, nätýärsiň how? Başla. Öz toýunda men it ýaly ýenjip durma. Ar alýar. Oglanlar, nätdiňiz? Çörüsany saldyňyzmy? Gül ýazjak, gül ýazjak. Indi men size bara özümçe hyzmat edeýin. Nahar gerekmi, çaý gerekmi? Ýör, diliňiz geplese bor oglanlar. Ha, bor. Bor. Bolýar. Oglanlar, Hawa. bir tüýsüje maslahat bar. Hawa. Hol ýeliň. Iýeliň how. Iýeliň, iýeliň. Bir de gidip alyp gelsene. Näme? Samsyk. Men o kakasynyň klasdaşy how. Kelläň bir ýerinde mi? Tur özüň. Ýöne men mi? Bar bar özüň. Bar how. Şeýde çikleme şeýdip kakan boldy. Aý bok. Men gitsem bir hil bor. Bir hil bor o gal da O kakasy bolsa klasdaş näme diýer? Geçer. Hany sen? Goý, Berkin. Çörüsan, näme boldy oglum? Alın zadım näme olacak? Näme bolupdyr? Başga da alypsyň ha men diýen däl. Goý, goý, jan oglum. Goý gol gol. Baş çalşyp gel. O nähili başga? O nähili başga zat? Jan oglum, öz halanyň ahyry şol. O dä ha geçer. Goý, Sen çalan. goý, Oho. Ey, Ha. Çörücan. Näme? Aňňyrt durma-da, bar gapyňy ýapyp gaý. Hawa, Oho şapka. nähili gürrüň boldy, oglum? Ozal bir Hey! O ýaňy kakyp içine seretdim, bak gelnim ýok, öz otyr, çörlü ýok. Haý, gelin, haý, gelin, ýaňy. Näme edeliň? Geçer. Jan oglum, näme boldy? Bol çaltyrak bir zat etmedek bolanok bu. Wah, jan Masgara oglum. etdim eje. Öz halan, jan ahyry. Gel ha geçer. Gel minni. Çörücan. Üstüne girip durma ha. Çörücan. Otur. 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 Otur bir alacı. Diňle meni. Diňle şunu. Çaltyrak bolmaly bu. Diňle men kakan klasdaş. Wagtlaýyn soň oňşuk et. Ha. Soň Soň çalşyber ile özümiz şeýdip görse. Dogry aýtýar. Sen adyna da. Dogry aýtýar. Kaka senem aýyp kaka. Ýöne bir zat istirä bolsa Näme? Näme oglum? Näme? Ha aýt bunu. Aýt hany. Jan oglum, aý. Onam siz kömek etmeliler. Kömek eder. Çörücan näme kömek? Näme? Nurlyjan. Ha? Sende bir gowşasy bardyr aýwan. Näme? Kendi derleme bu. Jan oglum. Bolsa Ertir yzyna verecek. Ne sen yiyin? Sana hop çalış. Goýsana jan oglum. Maskara boldy ha ile beýtme. Näme? Onda sen gaýrat etmeden bolanok. Jan oglum. Ey sen bu baydi aklın nerede sen? Al kafa vardı kaka burada. Yep tepe seni bir görsün. Şaşırdın abi. Neme? Garı kaka. Dur. Bilýän men ne ýok. Ay. Ba bolsa bererdim näme onu? Ne yaptın? Ay ne mi diyor? Näme jan oglum? Bak sen. Wah, jan oglum. Ne mi diyor? Biliyor musun? Köşe şol gaharyna bir zat dilinden sypandyr. Diyme. Diyme. Kun ayağında. Ile bak. Gece takla. Hadi minni takla. Sen Sana hop diňle aýamyr. Goýuň. Diňle bir zat aýtjak bolýaryn. Janyň çykyp barýarlar. Canım yanıyor, canım yanıyor. Anasını da takım olmam, bedenim olsun ayacak. Wah, owadanja olsun diýdim da jan oglum alysyn. Tapılı bu yere havarısın. Ýa, Ama näme? mantıfonun havmen, nene vurdun dedi. Ay şey diyor. Man, honni dede. Ses çıkan ok diyor, oturma, mantıfon takmaz. Oo.